yellim tut. Dünya görmeyi, tutkun qalsan bir künçde, bady paydek, yer yüzüne yellim tut. Çynma çynna, Rumda, Hintde, Hebeşde, bolun bolmuş, hünerleri billim tut. Açken bolsaň, barma iyili dilege. Di, köşk demen, başım barmış pelege. Çölle galsaň, hiç tapmayın kölege. Erem bağı içre, saýy bullum tut. Aş görende, özüň atma turlanyp, gerçi aç hem bolsaň, halka bellenip, zer dökübän, çyn gullary gollanyp, tiz hem elseň, Nuh ýaşyna gellim tut. Mätäçligiň hakdan özge bilmese, ol rozigär bestir, açdan ölmese. Hindi kimin egin örtüğün bolmasa, patyşalyk püşeşçiğine sallym tut. Suwa yele hökmü geçen Süleyman, bak olardan ne nam gally, ne nişan. Teşne galyp jaýyň bolsa çölistan, derya içre men iskenler bollum tut. Yollaş bolsaň, dile düşmez mur bile. Ferş tapmayın, bile yatsaň mar bile. 26 keret, 100 000 er bile. Karun hazinasyn gola allym tut. Magtym guly, çekseň jepa, jebir, bil. Hudaga hoş geler, şükür, sabır, bil. Gylça jana, gyzyl teni, gavyr bil. Gyzyl diliň sözler eken, öllüm tut.